Gorkjak ýok. Mertden meren merdana, Tegdik gaşyň nurana, Görkezmändir halk göwnün ötýär. Türkmenistan Watanyna türkmenlerdir bolany, Abdyllanyň kalbynda hiç bolmasyn ýalany, Mertden dörän Abdylla, Pyragynyň dogany, Görkezmändir gazan çykyldy ýazyp berer bardy. Gyzyl köýnek Ahaldan, Türkmenistanyň öz pälwany, gök köýnek Balkandan, ikisem tohum pälwan. Ikisi bir düýeden agyr. Üstüňize ýykylsa ägä boluň. Näme boldy, näme boldy? Toýmämmet. Ikinjiler goýbereli, ony ýene Gomseden goýber ikinjiler. Goýbermän. Gyzyl köýnekde Myrat pälwan agramy 178 kilogram 103 gram. Ali pälwan agramy 145 kilogram. 177 kilogram 300 gram. Gyzyl köýnekli pälwanyň agramy 177 kilogram. Tüweleme agrama baraý. Bärde gapar ýokdur diýip aňyrda ölçäp gaýtdyk ýörite. Ikisiniňem agram çekildi. Myradyň agramy 180 kilo diýýär bolýan. 177 kilogram 301 gram. Ha, 3 kilo kem 180 kilo da. Ogşukdan agyr, ogşukdan. Ali pälwanyň agramy 145 kilogram. Boýy 2 metr 7 santimetr. Ýokarrakdan, bärräkden uçup barýan gargany däl ýerine goýýarmy pälwan? Örän uzak göreşýän, gaty ussat pälwan Annamyrat pälwan Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony, birnäçe gezek absolýut çempiony, türkmen baýdagyny daşary ýurtlarda parladyp ýören Annamyrat pälwan. Ikisem halal arassa göreşýän oglanlar, gyrlyşyp göreş bolýar adamlar. Hawa, gyzyl köýnek Marydan Toýnadan, Ärsary, gyzyl köýnek, ak köýnek Ahaldan, Çerkezden, Gyzyl tohum pälwan. Bu da Mary welaýatynyň baş pälwany, bu da Ahal welaýatynyň baş pälwany. Adamlar, göreş diýen zat nesip diýen zat. Ýöne Mary pälwany şu gün güýçli gelýärmi, Ahal pälwany güýçli gelýärmi? Hany göreýli şony, tomaşa edeli. Beýleki jübütler ak ak futbolkada Annamyrat pälwan Ahal welaýatynyň Tejen şäherinden. Gyzyl eşikde göreşýän pälwan Mary welaýatyndan. Şu pälwanlaryň ählisi dünýä çempionatynda netije görkezen pälwanlar. Ali pälwan ýaşlaryň arasynda dünýäň çempiony. Daşyndan hoş ýyly toýuny gutlap, dünýäniň çempiony, Lebap welaýatynda örän ussat pälwan Gylyç pälwan 500 manat toý gatanç berýär, 5 sanagam köýnek materialyny. toýy köp bolsun, mydama ojagynda toý bolsun adamlar. Gylyç Pälwan eliň galdyryp türkmen halky seni tanasyn ini. Bir ine Gylyç Pälwan. Orta çykaý ýene Gylyç. Gylyç orta gelay bir görsünler adamlar. Gelay. Gel inim gel, halkyň adamsy bolsaň gel. Me. Harakat. Orta çyk. Pälwanlaňa ýatdy toýuna, ýatyr. Şuňa Gylyç Pälwan diýerler. Birnäçe gezek Aziýanyň çempiony, dünýä çempionatynyň kümüş, bürünç medallarynyň eýesi. Adamyny el çarpaly Gylyç Pälwan. Uniwersiadanyň kümüş medalynyň eýesi. Hoşgörli pälwan toýuny sylap gelýän ýigitleriň titullary açylar ýalyrak. Sag bolman, sag bol Gylyçjan. Hoş geldiň. Balkan welaýatynyň Bereket etrabynda doglan, Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony, toýlarda örän ussat göreş görkezýän Jepbar pälwan toý gatan düşürýär, toýa göreşe 500 manat. Jepbaryň toýy kän bolsun, mydama ojagynda toý bolsun, ýaňky aýdyşym ýalam, şundaky pälwan daýaw pälwanlary köp bolsun. Hawa, hawa, hakyky toýlar. Hoş geldiň toýuny gutlama, Gylyç pälwan geldi toýa. Aýlan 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 görelim. Pälwanla duruberiň, duruşyndan gowy ýerde durmarsyňyz. Hawa. Hawa, hakyky. Ama ýaşanmy? Daýansaň erkekdir. Gelni görse gorkakdyr. Aman ýerli pälwan. 500 manat hoş ýerli pälwanyň toý gatan söýýär. Pälwan hemmäňiz sag boluň hoş ýerli. Şoň adyna sag bolun aýtýan. Aman aman ýerli pälwan mydama ojagynda toý bolsun. Ogul gyzyňam köp bolsun. Hawa, toplumda saklamasy onlary. Miftahdan hoş ýerli toýuna gerek. Türkmen göreşiniň öň gaýtmaly. Aman oýalyk gram balesi miftahdan gerek. Hoş 500 manat pul berýär. Seni toýy köp bolsun sag bol sag bol. Ysraýyl Ýatyberiň pälwanla şundan gowy ýerde ýatmarsyňyz. Hoş gelin toýuna 100 manat berýär. Gylyjyň toýy köp boldy. Ýegenli Azadyň toýy köp bolsun. Häzir ortada da göreş bize hezil berjek diýe. Inim o toýuňa baraýly. Toýuňda aýt. 100 manat ýanyny berýär. Häzir üstü pulçular da kalgın şu demediğini. Pälwandan hawa, hawa, görme, görme. Adamla ýagmaydyn. Çekden gyzyl Çekip köýnek pälwanyň bardy. 5000 bak oglum. Ýykylsyn Alyp göreş pälwan, Balkanyň Başlady. pälwan, Myrat Göreş oglum. pälwan. Sal alanatda göreş. Lebapdan Sinanyň sandyk gaçdan. Abbas diýende ýaşaýar. Öwse pälwan pälwandan zaýlaşdy boldy. Göreşime burçum. Adamlar, ştada bellek geçeýlim. Türkmen milli göreşiniň, Türk göreşiniň federasiýasynyň başlygy birnäçe pälwanlar ýetişdiren. Dünýäniň ýaşlarynda çempiony, Aýaz tirkeşiň halypasy, türkmen pälwanlarynyň baýdagyny daşary ýurtlarda galdyrmak hemaýat eden gaty ussat tälimçimiz Maksat Nasyrow hoş geldin toýuna 100 dollar baýrak beripdir. Maksat toý köp bolsun ojagynda mydam toý bolsun. Toýuna garaýdy. Oň yzyndan hem Abdylla Abdylla Pälwan 1 milyon toý gatan düşürýär. Mydama ojagynda toý bolsun. Türkmen göreşini şunda alyp, hemaýatkärleriň köp bolsun. Allajan mydama ojagynda toý bolsun. Pälwanlar zaýlaşdy. Pula göreşýän pälwanlaryň dördüsi kalan. Ikisi suw. Alo. Saloma. Şoğa başlap dur ha. Türkmenistanyň çempiony, Awa. absolýut çempiony. Dünýäde ýaşlar arasynda Iran Yslam Respublikasynda Aý şu men jaýymyň ýanyna gel ha. Dünýäniň çempiony bolan şu adam üstüniň mugallymy. Ýok, görüşip durlar. Hoşgeldi pälwanyň mugallymy. Şöhrat Görüşip durlar, görüşip durlar. Baýrak berýär. Şöhratyň ojagyna Awa. toý bolsun Allajan, toýuna baraýyn. Ay Şöhratjan daýy bar. Mikrofonu gurrak boldy gyýkynlaýa. Adam biraz pälwan kellenden kızıl köylek maldan her hali. Acımını defterin kazanına bu defama. Bu pälwanla bunun hiç kaçı yemene dön akşıla. Adamlar ýene de daşyndan zakar gelip gowuşdy. Hoş geldin Sylap. Adamlar Mal Döwran pälwan özüniň pälwanyny subut etdi. Marynyň baş pälwany Döwran pälwan final tapgyryna göreşmäge hukuk gazandy adamlar. Gutlaýlyň bir sapar şuny. Ine Balkan welaýatyndan birnäçe pälwanlar ýetişdiren Nur agamyz geldi toý gutlap. Mydam ojagynda toý bolsun. Toýuna baraly 100 manat toý gatan sürýä toýunda gaýtsyn. Özüň tandagyn bir ýokary itra. Doğru pälwan. Pälwan güýçli bilen tanıştın wagtynda nurly pälwan. Korkmadım sen güýçliden, topuldum sen işliden. Uzak uzak yaşından merhum pasın oğul sen. Bir zatda nurly pälwan. Adamlar bir cümle zakary bir neme deýliş pälwanlar ýetişdirenler aljakdyr. Ine hoş geldin dosty. Aşgabatdan gelen pälwan. Han Nepes 1 milyon baýrak goýýar hoş geldin toýuna. Toý kan bolsun inimin. Mydam ojagynda toý bolsun han geldi bir ýeriň galdyra pälwan. Han Nepes pälwan. Hadi han maydan. Ne? Hak neme? Settar pälwan. 250 manat berýär hoş geldin kursdaşy, toý gatas. Settar inim, mydam ojagynda toý bolsun bir ýeriň galdyr. Settar pälwan. Han nefes, Hadi halka Settar. han nefes daýa uraktır. Onu da Settar Bayramı. Ya aýtdyk. Ýaşlar arasynda dünýä çempiony Aýal Tirkeş geldi. Düren Usta Pälwan 250 manat toý olsun, toý atanjyn berýär hoş geldin kursdaşy. Toýuň kän bolsun. Tejenden Annamyrat Pälwan 250 manat baýrak berýär. Annamyrat inim pälwan toýuň kän bolsun. Häzir görüşdiriljekdir pälwanlar. Ya Gökdepe'den aman geldi. Tejen Annamyrat. Ha, han nefes daýa uraktır. Ol öyle görüşenine. Aňyrda görüşýän pälwanlar aýagy ak futbolkadan Ahal welaýatynyň Gökdepe Gökdepe etrabyndan Aman geldi pälwan. Gaty ussat Türkmenistanyň birnäçe çempiony, toýlaryň bezegi. Aman geldi ady bilen tanalýan Aman geldi pälwan. Bamyly gapdaldaky gara futbolkada Bamyl Çary. Bu da toýlaryň ören bezegi ussat pälwan. Haý ýykjan bir Allah bilýär. Ine, Gülje pälwan, şiki pälwany iki geçişdir aga, ikisine. Bir sary üç minut berdim. Bir Awa, dogruja. Ali Pälwan, ýaşyl futbolkada. Türkmenistanyň birnäçe çempiony Murat Pälwanam şo. Dünýäniň çempiony, ýaşlar arasynda dünýäniň çempiony Ali Pälwan. Murat Pälwanam Türkmenistanyň çempiony dünýäde baýrakly ikinji, üçünji orunlar alyp gelen pälwan ýigitimiz. Lebap welaýatyndan. Adamlar daşyna geliyorlar. Moskva pälwanyň daýysy. Moskva pälwanyň daýysy Sözen. Neftadan 50 dollar baýrak goýa hoş geldin toýuna. Sözen toýuň köp bolsun. Bekar, Bekar, Bekar. Hayır, bu toýuň köp bolsun. Hawa, Murat bir sahyň ogly. Bekar. Gel haydi. Ama ben haberdar ol. Toýa gaty ussat pälwanlar geldi. Häzir görünmän oturan pälwanlar bar. Şu topraga aýagyny basmadyk pälwanlar gelipdir. Ine şolardan biri, ýaşlar arasynda, ulular arasynda dünýäniň çempiony, Lebap welaýatynda Jumakow Çaryň şägirdi, Seýdi Batyr ogly bilen tanalýan oglan 250 manat baýrak berdi. Häzirem göreşip size hezil berjek däl Seýdi bir ýokary edip halka özüňi tanat inim. Toýuň köp bolsun sag bol. Tüweleme owadan doglan ekeniň. Adamlar, Balkan welaýatynyň Serdar etrabynyň Janagyr obasynda doglan, şut ýaňam aýtdym, Aly pälwan, Hoşgeldi agany sylap, 50 dollar toý gatan düşürýär, Aly pälwanyňam toýy köp bolsun. Aý Alyhan berer. Altyn Allaýar. Täjimyradyň nesli, Baýjanlyk Mansurdakdo, Döwlet Bekdaşdyr asly, Baýjanynyň Pyrdakdo, Ýigitleriň naýbaşy, Garyplaryň kyssaşy, Sahynyň göwni hoşy, Baýjanynyň Pyrdakdo. Görkezmänler bar. Ine ýaňam belläp geçdik. Türkmenistanyň birnäçe çempiony, aşaky agramda göreşen, toýlarda örän göreşen inim Batyr pälwan. Şu adam ýaşlara tälim berýär. 2 million toý gatan şeýle hoş geldiň toýuna. Batyryň toýy köp bolsun, mydam ojagynda toý bolsun. Batyr ýokary tanat özüňi, ýaş oglanlara, Hawa, pälwanlara. Batyrjan, otykaňda görünýäň halka, otykaňda görünýäň Batyrjan. Lebap welaýatyndan gelen hoş geldiň kursdaşy Myrat Kerwen, Lebap welaýatynyň baş pälwany, Türkmenistanyň birnäçe absolýut çempiony. 250 manat baýrak berýän Myrat inim toýuň köp bolsun, mydam ojagynda toý bolsun. Seňem toýlaňa hoş geldiň pälwan şeýdip gatnaşyp dursun. Tanat Myrat. Batyrjan turup berdi. Barmasaň indi ogul toýuňa barjaklar güýçlen. Marydan Döwran pälwan. Allan agaň körpe ogly. Myrat pişiň agasy, Myrat pişik lakamy bilen tanalan örän ussat pälwanyňam körpe inisi Awal Gazanjyk etrabynda waýende işläp gidip, birnäçe baýraklar alyp, absolýut çempion bolan ýigidimiz 250 manat baýrak berýär. Toý kän bolsun, Döwran inim Taňry ýalkasyn, göreşiň ýaňky ýalak ýene-de bir dowam etdir inim. Bolýa. Asylamda gözde-de toýuna. Ýok, toýnak mamydyr. Hoş geldiň inisi. Türelim institutyň dördünji kursunda okaýan Nury pälwanyň şägirdi Ismail pälwan hoş geldi agam sylap. 50 dollar Hawa. Toýuň kän bolsun, mydama oňa toý bolsun. Näme däplermi? Batyrjan çyryp görme, Batyrjan çyryp görme, Otykaňda görünýäň. Merhum Nurhanyň ogly, ýagşylyga dilegýäň, Hoş geldiňiz toýuna, Batyrjan çyrypýaň. Hoşallygyň kül eken, Milyony kysdym bahynyň goýun. Adamlar stada örän ussat toýlaryň bezegi göreşen hoş geldiň agasy toý pälwanyň agasy ýöne toý pälwanyň hemmesi tanýar. Şoň agasy 50 dollar berýär. Hoş geldiň hem agasy hem daýysy. Toý köp bolsun. Agam bir ýokary ýetir halka özüň. Boldy toýuň köp bolsun. Adamlar pälwanlar özüň pälwanlygy bilen bütün Türkmenistana tanatýarlar. Ine şoňa-da şu gün Türkmenistanyň ähli güýçli pälwanlary ýygnanypdyrlar. Hemmäňize sag boluň, Taňry ýalkasyn. Ýaňam Bezirgen pälwan bilen göreşen Ahal welaýatynyň Şora Anamyrat ady bilen tanalýan pälwanymyzam 250 müň manat beripdir. Şora Anamyrat toýuň köp bolsun, mydam ojagyňda toý bolsun. Aý bular jizleşdirsene ony. Ýok. Hemme hakyky Aly Gözdurdynyň inisi, Hoşgeldiniň, Bezirgeniň agasy, wagtynda toý pälwanyny halkyň halaýan pälwany bolandyr adamlar. Toý pällegse baýrak alan däldir, diňe ýykyp alandyr. Mamut çarpýan. Mamut çaryp. Gerek gelsin gerek gel. Dinç alıyor. Dinç alıyor. Ol alnımdan sonra alayım. Mehmet Zahiri Teğmen. Koy Mehmet. Nazar da bolýar. Oğlunun mandygyny. Ussat baleşini Türkmehmet Pälwanyň agasy Sapar Mehmet Pälwan 250 manat baýrak berýär. Agam toýuň kän bolsun bir eliň aldyraý. Tahir Mehmet Sapar Mehmet Pälwan hadi eliň aldyraý bolla. Ahmet Pälwanyň dogany. Oldu mu? Koy oldu. Tamam Ali, baba, Ali, Ali. Atastı, atastı şuna. Şuna atastı görüşe. Kıygışma, kıygışma. Kıvırkaynak beş, kıvırkaynak beş. Yavaş olun. Näme? Kıvırkaynak Näme? beş. Aa, Arkanızda bakar näme? Kıvırkaynak beş. Oýla soň başar.